Aşgabat'ın döwlete değişli azık dukanlarında ilata yeňillikli bahadan satylýan unyň we çöregiň bahasy duýdansyz bir näçe esse ýokarlandy. Çöregiň 150 göterim we unyň 250 göterim gymmatlamagy döwlet dukanlarynyň öňündäki uzyn nowatlaryň aýrylmagyna getirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12 fevralda paýtagtdan maglumat berdi. Döwlet dukanynda suw neçelini 1 kilogramy 1 manatdan satylan arzan un 3 manat 50 tiňe gymmatlady. Bu un 12 fevralda döwlet dukanlarynyň görkezme tekçesinde goýulyp alyjylara satylyp başlandy. Dip habarçymyz aýtdy. Käbir döwlet dukanlarynda ilata 1 manatdan satylan tegelek çöregiň bahasy hem gymmatlap, häzir 2 manat 50 teňeden satylýar. Arzan unyň we çöregiň gymmatlajakdygy barada il arasynda mışmışlar bardy. Ýöne bu barada dukan işgärleri ýa-da resmiler tarapyndan öňünden bildiriş ýa duýduruş edilmedi diýip Aşgabatly alyjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Soňky 6 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda ilata yeňillikli bahadan satylýan unyň 1 kilogramy 1 manat bahalanýardy. Bu undan her bir raýata her aýda 5 kilogram satylýardy. Şeýle-de ilat 1 manatdan satylan tegelek çörekden hem günde 2 ýa-da 3 sanysyny satyn alyp bilýärdi. Habarçymyz unyň we çöregiň gymmatlamagy bilen onuň hyrydarynyň epesli azalandygyny, dukanlaryň öňünde öňküler ýaly adamlaryň uzyn nowatlarynyň ýokdugyny aýdýar. Alyjylaryň köpüsi täze bahadan un we çörek satyn aljak bolsa, indi oýlanmaly boljakdygyny aýdýar. Olar öňler naharyň ýany bilen esasan çöregi köpräk ýyp, nahary tygsitlan bolsa, mundan weýlek çöregi hem tygsitli iýmeli boljakdyklaryny belleýärler. Dip habarçymyz aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrliginden tesbir alyp bilmedi. Ýiti gymmatlama ýylda 1,5 million tonna goly buğday hasylyny alýandygyny öňe sürýän we daşary ýurtlardan import edýän unyň möçürini artdyrýan Türkmenistanda häkimetleriň döwlet dukanlaryny un, çörek we beýleki yeňillikli harytlar bilen ýeterlik üpjün edip bilmeýän mahalyna gabat geldi.